Hormatly enatalar, mehriban ýaşlar. Hemmemize ma'lum bolşýaly 2024-2025 okuw mevsimi dowam edýär. Şol esasynda hem ýaşlarymyzyň aglawa bölegi ýurdumyzyň ýokary we orta hüner okuw mekdeplerini bilim almagy isleýse, ýene bir bölegi daşary ýurtlarda bilim almagy isleýärler. Mehriban ýaşlar, egerde siz hem daşar ýurtda bilim almak isleýän bolsaňyz, resmi namalaryňyzyň dogry we takyk terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Buning üçin bolsa Makul Hyzmat Terjime Merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň salgasy Aytakov Ýubileyni Rıfal Bank A blok 4-nji gat. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Mehribanlar, şu ýerde ýene size bir wady ýatladyk geçmek isleýärin. Egerde araňyzy Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan diplomy tasdiklanýan Türkiýanyň awraýly uniwersitetlerine bilim almak isleýänleriňiz bar bolsa, onda siz Türkiýanyň Istanbul şäherine ýerleşýän Atawatan Danışmanlyk we Terjime Merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 532 401 71 52. Telefon 0212 633 40 00 862 60 52 61. Hormatly tamaşaçylarymyz, eger siz bilim bilen baglanşykly başga da köp habarlardan habarly bolmak isleseňiz, onu Atawatan Türkmenistan Halkary jurnalynyň atawatanturkmenistan.com saýtynyň bilim bölüminden okap bilersiňiz.